Xarezma gelip, Xiva gelip lezgi aydım safını olsun dinlemezlik, ol haqda bilmezlik asla mümkün değil. Özbekistan diyemizde elbette lezgi tanıtıyı gözümüze geliyor. Häziren biz şu yerde seyahat mevsimimizde şu Xiva şäherine yaşayıcılardan tohutlaşımız devam ediyor. Häzir ilkinci sualımız lezgi tanıtıyı nähil döräpdir we şonu nähil yerine ýetirýär? Lezgi köyü çalınganda, mesela lezgimiz bizlerin bir giymindiğinde, şu lezgi köyü çalınganda mesela şu adam zat yaratılgandan laydan yaşalgan, onga can kirişke canı kir diyorlar. Şunda kirgişe kokkan karangılıktan. Peki şu köy çalınganda can korkmasdan tenege kirip ketken, oynap şu lezgi köy çalınganda kirip ketkenini bilmegen. Degen rivayetlerimiz var. Ondan taşkari şu lezgini birinci oynap çıkargan, mesela enaş çolak dep aytılады. O çolak deyişine sebep hamma eldide her gün konsert boladı. Kelgen mehmanlar eldide. Şu gün konserte çıkışta eldin, şu narvanga çıkışta yıkılıp ayak sıngan boladı. Keyin onu lezgini oynaşı gerek. Lekin perde tutup perdenin arkasında ayakını kösetmezden başına kılıp lalam derdi ayakını algan. Şu birinci enaş çolak dep enaş janapa oynaganlar lezgini. Lezgi, Xorazm halk aydymy, tansi. Lezgi deyip soňky i harpyna basym goýup aýdylýar. Lezgi, Xorazm tansi. Özbekistanyň çäginde bolşýaly, onuň çäginden daşynda da uly meşhurlukdan peýdalanýar. Bu tan täsirli, ujurly hereketleri we hujululy bilen tapawutlanýar. Xarezmli tansygyzlar ilki başdan sağlaşykly hereketi bilen haýran etmek bilen tansyň soňuna hasy hujululy hereketleri bilen tomaşaçylar maýl edýär. Lezgi tansy häzirki döwürde iň meşhur Xarezm tansydyr. Bu tansy mahsus bolan hereketler ol hem aýaklaryň ýarym epilen ýagdaýynda hereket etmegi, jaňjagazlar berkidilen elleri titretmek bolup durýar. Aýdym bolsa gysga girişden we 3 bölümden ibaratdyr. Tans haýal başlanýar. Xarezmde tansyň 9 görnüşi bar. Lezginiň ilki başdaky meşhur ýerine ýetirjileri aýdymsyzlygyň sarasyny ýerine ýetiripdirler. Lezgi aýdymyny ilki başda düzüp onu ýerine ýetiren Özbekistanyň halk artisti Kamiljan Otanýazow. Häzirki wagtda bolsa Özbekistanyň estrada aýdymçylaryny ýerine ýetirmegini bu aýdym meşhurlyga eýe boldy. Şimdi men şurada taxya, perleri bilen oynaydılar lezgini. Mahtumulun sözlerine näil aýdymlar ýerine ýetirýäňiz? Mahtumkulunu köp nelerini bilemiz, nasihatlerini. Şunların yana bittesini icra kıldık. İlacı yok onun başka ölümden, dert yamanı karlıktır yaralar, dert yamanı karlıktır yaralar. Mahmutlu dostlar karıma beter, 80-90'ı özüne yeter. Özünü bilmeyen kocayı öter, dert yamanı karlıktır yaralar. Özünü bilmeyen kocayı öter, dert yamanı karlıktır yaralar, dert yamanı karlıktır yaralar. Ko'pincha xalqalar, ojiza xalqalar o'zi yozib, o'zi aytgan. O'zi yozib, o'zi aytgan. Mana Enecan'ın Nurlavay'dan gelişi ya olmasa başka üzeri dokup üzeri aytganda bular. Üzeri şairdim buga. Şu lezgi tansyn oynalanyna ýaş aýratynlyk barmy? Uly kiçi tapawut ýok. Yok tapawut yok. Bizni Xorazmda 7 yaşardan 70 yaşadan lezgi oynaydı. Şu beşikte yatkan taza dolgan balanam lezgi çalınsa bunda gülüp duradı. Benim neverem var. 2 yaşında. Şu lezgi çalınsa şögürmeni alıp giyip oynap beredi. Endi bizning lezgiden başka çıkışımız mana bakşılar var bizde de. Bakşılar.
Endi mana boshqa joylardan baxshilar bor. Bizda torda aytadi baxshilar, dutorda aytadi boshqa joylarda. Baxshilarimiz bor, mana xalqalarimiz bor. Folklor. Folklorda ma'nosi mana shu kiyimlarda. Köp sağ olun. Size köp sağ olsun aýdýas. Elmydama owazyňyz belentden belende ýanglansyn.